duş gelen adam, dayanıp bilmem ama istedim. Aşk Allah kudretime düşündüm. Aşk bütünlüğün ütköttü men dünyamı. Onsuz yaşamakta yok inne mani. Ol men bağıtım söydüm men ol yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana sari, sevgimin eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, söyledim ben sen özel yari. Aşk bu kudrete duş gelen adam, dayanıp bilmem ama istedim. Aşk Allah kudretime düşündüm. Aşk bütünlüğün ütköttü men dünyamı. Onsuz yaşamakta yok inne mani. Ol men bağıtım söydüm men ol yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana sari, sevgimin eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, söyledim ben sen özel yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana sari, sevgimin eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, söyledim ben sen özel yari.
Edin adamlar, hurmatly mehmanlar, davaramızda ilkinci saatlığı habarı yetiren davaran sebepkarin cennet qeyl biziň aramyzda döwletden oňň ihtimaş kılan dağlar ihti ağaýyn garyndaşlarym hemme jaňy ýanşyrmyň ýanyna sagyrýan ýürüýtüş oğully göçküli aýdyma tan sadyryň asyny biziň meşhur aýdymçy Madalyon Oskunmedow ýanşyrmyň aramyzda garşylaýar hemme jaňyz ýerlerimizden örtürip bir el çarpyp owadan ardularyň asyny ýanşyrmyň aramyzda garşylaýar toýlar gutly bolsun ýanşyr bagty bolsunlar. Her bir aslı halalı, nesi halan Türkmen olacağını, şeyle acayip toylar bağıt, kim meğde miyesir esini. Hem mecemid örtürüp karşılayan, davaran sebepkari, cennet qeydi bidan aramızda. Toylar gutlu bolsun, ýanşyr bagty bolsunlar. Ýanşyr bagty olun, bagty ýanşan. Owadan ýanşan. Dünýäde kähli älim onluklar ýanşyrmy dardy edýär. Hani kim mecemide ötürüp karşılayan, sen şu an bile toylusun. Devlet doğabini toy kök boldu. Kim mecemide karşılayan? Emme jämide ötürüp karşılayan, davaran sebepkärler, bagtyar ýanşyr biziň aramyzda. Soğulaydyma tan sadary, ýürüýtesiň mehmanlary üçin dowam edýär. Emme jämide sans edýär. Toylar gutly boldu. Kim mecemide tans edýär? Toy bugun, bolaryň şad bugun, gaýryny ýad edenin bolum şadýan. Kanteriň garlanyp elleri, saýladyp dilleri aýdym aýdymy. Şunda her gün biri desinler dünýede bagtly ýaşa. Öýlenýän çykýany baralýar toyda ganyna. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy utlar gelin toymaga. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele benim ele gel bilece balık burhanı. Senden söyle. Hay hay. Yine kim? Toylar gutly bolsun. Hay hay. Yine. Başı aydınlar aydın, şadiya sağlık çalıp yediler senler. Hani mihmanları durmasın, aylanıp güç tepsin, lezgin oynasın. Şunda her gün biri desinler dünýede bagtly ýaşa. Öýlenýän çykýany baralýar toy mekanyna. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy utlar gelin toymaga. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele benim ele gel bilece balık burhanı. Söyle. Ha. Toylar gutly bolsun. Toylar gutly bolsun. Oyna. Ha. Öýlenýän çykýany baralýar toy mekanyna. Toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy utlar gelin toymaga. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele benim eli gel bilece balık burhanı. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy utlar gelin toymaga. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele benim ele gel bilece balık burhanı.
son bağıt olun. Devletin apayın o toy çok oldu. Çok sağ olsun. Mihmanların tans etmegine davaran sebepkari. Cennet gıydı aramıda karşılığını ekleyin. Tans eden mihmanları iyiden adına minnettarlık bildiriyen canına sağ olsun. Oynan tanslarına toylarında ayısını. Ana edin adamlar, hurmatlı mihmanlar, görüşünüz yanı davaran sebepkari. Cennet gıydı davaral yağdaydı aramıda karşılığını. Cennet gıydı bağıtlı olun, bağıtlı yaşan elmidama. Eyninizdeki aklı van saryalı durmuşumuzdan dine aklığı, penkligi ve silmegini tüy sürümüden ardu ediyen, dünyadaki ekli alem okunusu ardu ediyen bağıtlı olun, bağıtlı yaşam. Yine edin adamlar, hurmatlı mihmanlar, bizim Türkmen ilimizde şeydirek bir asılı deyip var. İlk bilim, hayırlı içe başlanını, yanşulların ağ patasılanmasını yaşam için, davaran başını, davaran sebepkari, cennet kıydı, devletin maşkala, qovudan qova ardu yolunap, ovudan davaramıdı, resmi yağdayda açıqlayıp ilan etmek için maksat muğulüyümü ulu hurmatlar bilen saxtamıda çağırayan yürütü davaran başını davaran bağdalgal yana oğudan burada oturunu oğudan ardular hurmatlayan maksat muğulüyüm bar olsa ulu hurmatlar bilen toy saxtamıda toy mikrofonuma çağırayan oğudan qova ardular yaşarıyorlar oğudan davaramıda resmi yağdayda açıqlayıp ilan etmek için hoş gördük diyas davaramıda başını. Sağ olun, hurmatlı toy taşağına değil mihmalları, hurmatlı adamlar, Neşun, bizim Daşoğlu vilayetimizin Xavar Türkmenbaş etrafının Güneşli Türkmenistan'da Ayhan Birleşigini ulu şahatlık, ulu davara, onun sebepkari, Neşu ün bir firanyen yaşul hocalıkların biri aman geldi ağamızın, Novjuvan gıydı cennet okuçuymızın, bağ toyun toylamağa hemmemiz yığınan şu otuyuz, şu cennet beydimizin bağ toy oňuna bolsun, yaşlar bağıtlı bolsun, hurmatly toy taçağının edip mihmallary, hemmeňde şu toy açıklayıp ilan ediyen, toyda bar nar nigmatlardan iyip içip oturmaňyzy sizden haýyşdy diyen hurmatly mihmallar, sizden ýene bir etjek haýyşdym bar, şu märekany şadiyan, gowy geçirmeklik mihmallar size bagly. Hemmeňde şu çağa açıklaňyzy ýanlaryňyza alyp o toy bir gowy guramaçylyk geçireli. İşleňiz açyk bolsun, toy açyk diýip ilan edin. Cennet gydym, bagtly bol. Bedewatyň büdüremedin. Sağ olun. Minnettar, köp sağ olun. Açılış arzular için, yaşlar için bir çoğulayan sarpalinle mehram mihmanlar. Haydi köp sağ olsun aydiyan. Edin adamlar, hurmatly mehmanlar. Oğudan da varamyda açyk diýip ilan edildi. Öňüňizde goýulan nadan ummatlardan gatarkany ýüz oturmaňyza haýyş edýän. İşleňleriňiz şeňtiňiz açyk bolsun. Ine toýmadan başyny, toýmada gatnaşan eňli mehmanlardan biri haýyş edýän merhum ata-enäni Amangel dagany Urwan Tanskelenjany ýatlap bir hemmemiz yerlerimizden örtürip bir muntluk domyslyk saklatyp toýmada gatnaşan eňli mehmanlardan haýyş edýän. Minnettar, köp sağ olun, janyňyz sağ bolsun, döwletiňiz artsyny. Öten geçelerimizden jaýlar jennetde bolmagyny tüý sürümden arzu edýän. Indi ýaşsa size oturuşmaryny şaýyn minnettar. Seýle hormatyňyza köp sağ olun. Indi biz davaramyzy garaşdyrmadan arzular bilen dowam edýän soňdan arzulary ýaşlara ýoluma üçin cennet gıydyň ekli boy dostlaryny saxtamyda çağırýan davaran başynda oğudan burada oturdum. Oğudan ardulary ýaşlara ýoluma üçin cennet gıydyň boy dostlaryny saxtamyda çağırýan oğudan ardulary ýaşlara ýoluma üçin. Ýygyňdan ekli ejekeler dogullar hurmatlanýan aglary, mehriban gelnejeleri, ýörüýti ardular bilen davaramyz dowam ederler. Ýöne öňürtü cennet gıydyň boy dostlaryny saxtamyda çağırýan. Ýygyňdan ejekeler dogullar, aglar gelnejeler. Ardular bilen davaramyz dowam ederler. Başsyna. Zoran denip, bagtly öldürmüşüňe mebin ýalawadan olsun. Minnettar, köp sağ olun. Ine ardulardan soňra boy dostlar tarapyndan ýaşlarmada niýetlenen sowgatlar, ýygyňdan ýadýarlyk suratlary galýas, ýaşlar bilen bilelikdi. Davaral toy münasibetli, meşhur, Şahzada Foto Studio davaran hyzmatynda.
Minnettar. Yaşlarımda goşulan sowgatlar toylugundan ýadyar alsynım. Ine cennet gyýdyň iň bir ýürege ýakyn mehribanlary, ekli ejekeler dogollar, hormatlanýan agalary, mehriban gelnejeleri bar bolsa, mejeňiň saxnamyda şagyrýan. Owudan ardular, owudan burdaklar, ekli adagdalýan mehribanlar, ejekeler dogollar, hormatlanýan agalary, mehriban gelnejeleri, mejeňiň saxnamyda şagyrýan. Bagyt bagynyň bilbil bolup sayran söýdi. Söýüp ýaşaň, söýlüp ýaşaňmydama. Bir-birige söýgü bolsun ýürekde. Şondan uly bagyt gerek däl adymy. Owudan dünýäde owudan söýüp, owudan ýaşalyň, owudan geýnip, ýansagym diňetçin söýgüniň oduna ýanyp, aýrylyga hiç gaçany duş etmesin Hudaýym. Ekse adaglayan mehmanlar, ejekeler, dogollar, hormatlanýan agalary, mehriban gelnejeler bar bolsa, mejeňiň saxnamyda şagyrýan, owudan burada oturdum, owudan arzular söz bilen ekse adaglayan mehmanlar, ejekeler, dogollar, hormatlanýan agalary, mehriban gelnejeleri, mejeňiň saxnamyda şagyrýan. Ädir ekli adaglayan mehmanlar tarapyndan ýaşlarymyda ardular ýolunar, ana ondan soňrada ýürüýte dawaramydy cennet gyýdyň mehriban dogony, ýürüýte mehriban ejeketiniň bagtlygyny niýetleýän, owudan gadal bilen dawaramyz dowam eder. Ýöne ekli ejekeler, dogollar, agalar gelnejeler, mejeňiň saxnamyda şagyrýan. Hoş gördük diýen dawaramyda. Gutly bolsun toýlar. Başsyna. Sağ olun hemmeňize. Şeýle geleniň üçin doganym cennet bagtly bol. Bagtly ýaşa, baran ýerine çöp gülü oýnap ýaşa. Sağ olun. Doganım cennet, toyun kutlu bolsun daim. Bagtly bol, baran ýerine bagtly tutay. Bolýar, bagtly bol. Doganım cennet bagtly bol. Cennet bagtly bol, baran ýerine aýaňyň. Amaniyat kaka Kur'an täçelizem bol bir tege dayanıp cennet gyýdyňa bagyt dilegip alajan barja goýuna aýagy düşüp akly bahýalak ak bagyt ertgaýsyn döwlet yrkaly ertgaýsyn cennet dogan bagtly bol edili şahradagamy çınar ýalyjyma hyzmat etsin ýaly baran öýüňde hyzmatyň öýersin aýagyň düşsün alajan bagtly bol doganım Cennet doganım bagtly bol. Doganım cennet bagtly bol, baran öýüňe aýagyň düşsün hyzmatyň öýersin. Bagdygyn cennet san bagtly bol, togadym cennet bagtly. Bagdygyn cennet bagtly bol, men bagtlyň gelmedimi bagtly bagtly. Gaýnagyň öýde tama toý tekelen. Aljaň diňe alkyş boldum, gojaň dolup berdi bugün. Benim bagdygym cennet bagtly bol, iň bagtly maşgalaň biri bol. Agamlaryň öýünde toýlaryň başlangyjy bolsun. Iň bagtly günlüňe gowanyp ýaşamak nesip etsin. Gül oýnap gülüp gel. Soğudum. Doganım cennet bagtly bol. Doganım cennet bagtly bol, baran öýüňe aýagyň düşsün. Cennet bagtly bol. Cennet bagtly bol. Dogançygym cennet can bagtly bol. Ejekem can cennet bagtly bol. Dogançygym cennet bagtly bol. Elmidama gülüp gelip gülüp. Minnettar. Köp sağ bolsun aýdýan. Indi ardulardan soňra ýürüýte ýaşlarymyda niýetlenen tulay sowgatlar. Sowgatlardan soňra ýagdaýaly suratlary galýans ýaşlar bilen bilelikdi. Owudan sağdaryň asyny bagtyar ýaşlarymyda niýetlenen toý sowgatlar. Owşurlan sowgatlar. Toýly günden ýagdaýar galsyny.
etar. Yaşlarımda qoşulan, şeylede qoşulayan soğuklar, toyluğundan yadiyar alsınım. Ünüm ihbarlar yaşları soğuklar qoşulayan portoduna da bir davaramıdayım. Yine de karıştırmadan devam ediyorsun ki davaran her odan portodlarını sol bir vaxtın ödünü bir nesini okutun yadiyarlık yada aldırıyar meşhur. Sağda video stüdyosu sonuçuyum. Davaramıda karıştırmadan devam ediyoruz. Odan ardular davaramıda yürütü. Cennet kıydım bağıtlığının niyetinin odan qadal toy soğudu hedir davaramıda devam eder. Elbette sol odan portodlarda da davaran sebepkari cennet kıydı. Devleti ozun ekli maşkalan dağları ekli ağayın qarındaşlarının saxtamızda görmek isteyiz. Oğudan portodlarda. Cennet kıydım mehriban doğunun saxtamızda çağırıyan yürütü qadal toy soğudu hedir davaramıda yürütü. Yaşlarımdan bağıtığın için niyetinin qadal toy soğudu davaramıda devam eder. Davaran sebepkari cennet kıydım saxtamızda çağırıyan. Cennet kıydım mehriban doğunu onun saxtamızda görmek isteyen yürütü yaşlarımdan bağıtığın niyetinin qadal toy soğudunu yaşlarımda yerine getirmek için cennet kıydım mehriban doğunun saxtamızda çağırıyan. Devleti ozun ekli maşkalan dağları ekli ağayın qarındaşlarının saxtamızda görmek isteyen oğudan portodlarda bir en çarpıp yaşları şeyle de cennet kıydım mehriban doğunu qollamak için. Cennet kıydım mehriban doğunu saxtamızda çağırıyan. Yürütü qadal toy soğudu, yürütü yaşlarımdan bağıtlığın için yerine getirilir. Davaran sebepkari cennet kıydım saxtamızda çağırıyan. Devlette ozun ekli maşkalan dağları ekli ağayın qarındaşları. Himme jäňidem saxtamızda görmek isteýäs. Oğudan portodlarda. Başsyny. Başlayın, meselem göz
yaşa gödümesin udak bolsun yaşayınız Bazır ayağımın oğulgıydı her demde qoldar bizi Geleceklerimin in ulti Aşıgül gelesem teyyabidi Geleceklerimin in ulti Aşıgül gelesem teyyabidi Bayram gül hurma hem gül şad Etekelem bolsun gönlün şad Cennet canın toyunda Oynap bökün bolalıyın şad Cennet canın toyunda Oynap bökülün bolun şad Tapıdayım gelsin boşluğa Dürüşeyimin ver başlığa Eline kızılalı alıp Böktek bol yar başlığa Eline kızılalı alıp Böktek bol yar başlığa Oğul durdu daydan sapar gül Yüzünüz müdamak gülüp dursun Sizi görsem gecem canım Keşfi gözüme gelip dur Sizi görsem gecem canım Keşfi gözüme gelip dur Kıyavlar çıkarlar yegeller Toyumuzı kutlap gelerler Başlayan Mirhun Atayani Aman Darlanın Horvat Ağzı birce komşularım Sağ bolun hizmette durarlar Ay alley alley Canım can alley Ay alley alley Canım can alley Tapmadım Yigit dostun adın tapmadım Qatı görmän qudalar Sizin adınızı tapmadım Qatı görmän iltibatı Sizin adınızı tapmadım Yaşmaktan dilin çıkmasın Sevgilin önüne yıkmasın Teylap ulu küçük qayılların Asla önüne yıkmasın Teylap ulu küçük qayılların Asla önüne yıkmasın Toyları toya ulaşar Eller yağa bulaşar O vatanca ece kem cana Aktı kıynek gelişer Men ece kem cennet cana Aktı kıynek gelişer Eceş mahricaman nur gözel Siz için dizim bir qadal Menin mahvan ece kelem Hemme gözellerden gözel Menin mahvan ece kelem Hemme gözellerden gözel Raz geldi ağam beğensin Dilerim canı sağ bolsun Kalbi arası dövlet ağam Ödü alçak gelin alsın Kalbi
Ertemede derman hayırlarına hormat koyan Oların yokluğunu bildirmen Hayırlarına hormat koyan Oların yokluğunu bildirmen Sevilayına sevilayin Sözümde kimçilik görleyin Kadali dedim Teşkil dağa Sizime şu yerde belleyin Şokkağımın dostu teşkil dağa Sizime şu yerde belleyin Ali şahsın aytımı trende Giyinyen eşiği birente Türkmenistan'da toy bolsa Ovadi yangan yar belende Türkmenistan'da toy bolsa Ovadi yangan yar belende Alıp barıcı dövran tamada Dağval aydan sağada Toyda uvatın yazgalayan Meşgul video şadadı Toyda uvatın yazgalayan Meşgul video şadadı Toy bolsuna toy bolsun Recefledim dama toy bolsun Kadalın sonunu dinlerler Sizin amcanınız sağ olsun Kadalın kovu diyeler Sizin amcanınız sağ olsun Ay alley alley Canım can alley Ay alley alley Canım can alley Minnettar. Köp sağ olsun aýdýan. Bir el şarpalyňla mehkama ihmanlar. Aýtýanam. Ine cennet hydan biziň aramyzda, ekde doğun garyndaşlarym biziň aramyzda. Şoň üçin ekde klasy şyr gudaly mehmanlar umuman toýmada gatnaşan ekde mehmanlary orta tans meýdan şamyda çagyrýan. Ýürüýte siz mehmanlar üçin şowhully, göçküli aýdyma tansalary biziň meşhur aýdymçymyz, Ustad Bagşymyz Alyoş Hümmedow dawaramyz dowam edýär. Şolawdan burada oturum. Yurdumda meşhur öz işinin ustad eýesi Şadady Elis Production ýadýarlyk ýada galdyrýar. Hemme jämiz tans edýäns. Ekde mehmanlar tata çagyrýan. Res. Hormatly mehmanlar kemmejen toýlugyna hoş gördük. Şekilcan toýlugy mutlu bolsun dostum. Dowunjumyny bagtly bolsun baladan aýan üçin. Ekde mehmanlar tandaşarýan. Sen mejemiz owdan aýdym sahabyň atsyna joşup tans edýär. Plasy şeýle oluşur goňşulum. Ekde mehmanlar tandaşarýan. Söýlemen senden hiç gaty görmeýin men gideýin çemenim men gideýin men gideýin çemenim men gideýin Eslesen söýlenim ýanynda durmaýyn men gideýin çemenim men gideýin men gideýin çemenim men gideýin Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana Koyduňa çemenleri sen armana Uçan ýanyny ýanyna barmana Men gideýin çemenim men gideýin Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana Koyduňa çemenleri sen armana Uçan ýanyny ýanyna barmana Men gideýin çemenim men gideýin Men gideýin çemenim men gideýin Dowam edýär. Sayraşa bülbüller sen gideyse solma Yüreğim senin başka yâre söyler Yüreğim senin başka yâre söyler Sen de yine
Baylar oturmasın. Eller yukarı devam edin. Çekin böyle. Şalada video maçı değil mi şeyini sana söyleyeyim. Dansoy. Devam edin. Kim sormayı, olgun sormayı, memnun iken gözledim, kim ne yerde sordum, kim sormayı, olgun sormayı, bu yüreğim soruya bine sormayı, bu bana başka bana, benzer başkalara, seni yüreğime belledim, aydaydan başkalarına, bu bana başka bana, benzer başkalara, ömrümü bağladım sana, sen bilin yaşamana. Check it out. Anan yapma bana değilsin, bana değilsin, değilsin yüreğime giysin, belde ben bilsin, başka gerek yok hiç gün. Bu bana başka bana, benzer başkalara, seni yüreğime belledim, aydaydan başkalarına, bu bana başka bana, benzer başkalara, ömrümü bağladım sana, sen bilin yaşamana. Bu bana başka bana, benzer başkalara, seni yüreğime belledim, aydaydan başkalarına, bu bana başka bana, benzer başkalara, ömrümü bağladım sana, sen bilin yaşamana. Çok sağ olsun hocam. Tanış oynayan mehmanlar canına sağ olsun oynayan tanışlarımız toylardan aysını. Enkli tanış eden mehmanlar ödür üçün niyetinin bağıtıyar orlarını ornaşıp oturmağına çağırıyan. Enkli tanış eden mehmanları öy eylerin adını minnettarlık bildiriyen canına sağ olsun oynayan tanışlarınız toylardan aysını. Edin adamlar, hurmatlı mehmanlar, oğudan tanışlardan sonra davaramıdayım. Yeniden şahatlık şoğunu versem, oğudan ardular ve devam eden soğudan arduları. Cennet kıyıda yoluma uçuyum, davaramıdın iyi var, hurmatlanyan, hurmatı münasip mehmanları. Cennet kıyıdın ekli klaslaşlarını, şeyledim, davara katnaşıyan, sınıf yolbaşı muğulümler bar olsun, onların birlikte sahnamıda çağırıyam. Oğudan ardular, oğudan burada oturdu eklim, adak dileyen mehmanlar. Cennet kıyıdan klaslaşları, şeylede sınıf yolbaşı muğulümler bar olsun, mecana sahnamıda çağırıyam. Oğudan ardular yaşları yoluma uçuyun. Edil dünyanı dilimiz güllü. Kitaplı defterli koynuna geldik. Okuduk 11 yıl aldık bilimin klaslaşlarımız ile oynadık güllük. Çünkü menin en bağıtlı güllerim okuyup bilim alan mektep yıllarım. Ekli klaslaşlar, sınıf yolbaşı muğulümler hemme jana sahnamıda çağırıyam. Oğudan ardular, oğudan burada oturdu siz bilen. Hemme jana sahnamıda çağırıyam. Başlayalım. Klatasım Cennet Baklıoğlu. Klatasım Cennet Baklıoğlu Baklıoğlu.
Klasaşım Cennet Bagtlıoğlu klasaşlaryň adyndan sowgadymyz bar. Klasaşym Cennet Bagtlıoğlu bagtly ýaşa. Klasaşym Cennet Bagtlyoğlu. Klasaşym Cennet Bagtlyoğlu durmuşyňam özüň ýalyk odam bolsun. Klasaşym Cennet Bagtlyoğlu bir ömür bagtly ýaşa. Klasaş Bagtlyoğlu bagtly ýaşa. Klasaş Bagtlyoğlu. Klasaş Bagtlyoğlu. Klasaş Bagtlyoğlu. Klasaş Bagtlyoğlu. Klasaş Bagtlyoğlu barın ýerine ýanşdym. Klasaş Bagtlyoğlu. Klasaş Bagtlyoğlu. Minnetar. Köp sağ olsun aýany. Ine klasaşlaryň adyndan ýaşyrmadan ýetilen sowgatlary. Ýygyndana ýadyýaly suratlary galýans. Ýaşyr bilen bilelikde. Ýaşyrmada gowşurylan sowgatlar toýlugyndan ýadyýar alsynyň. Ine owadan arzulary, owadan burda cennet gyýda ýoluma üçin. Cennet gyýdyň etirde maslap ömürlük ýan ýoldaşy boljak. Öýlenýän ýigdiň dostlaryny toý sahnamyda toý mikrofona çagyrýan. Owadan burda owadan arzular ýaşyry ýollap öýlenýän ýigdiň adyndan ýaşyrmada toý sowgatlaryny gowşurmak üçin öýlenýän ýigdiň mehriban dostlary bar bolsa, hemme jaňydy toý sahnamyda toý mikrofona çagyrýan. Owadan burda owadan arzular, eňslim adagdylýan mehmanlar, öýlenýän ýigdiň dostlary bar bolsa, hemme jaňydy sahnamyda çagyrýan. Owadan arzular ýaşyry ýolamak üçin. Gudalar barmy ýigdiň dostlary? Ulu hormatlar bilen sahnamyda çagyrýan arzular ýaşyry ýollap öýlenýän ýigdiň adyndan ýaşyrmada sowgatlar gowşurmak üçin cennet gyýdyň ertirden başlap ömürlük ýan ýoldaşy boljak öýlenýän ýigdiň mehriban dostlary bar bolsa, hemme jaňyny sahnamyda çagyrýan. Owadan arzular, owadan burda oturdy, ekli adagdylýan mehmanlar. Öýlenýän ýigdiň mehriban dostlary, hemme jaňyny sahnamyda çagyrýan. Ine adagdylýan mehmanlar ýok bolsa biz dawaramyz garaşdyrmadan döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary eňsi gudaly mehmanlary sahnamyda çagyrýan. Ýigdiň dostlary aramyda eken şoň üçin indi ýigdiň dostlary bilen dowam edýän sany gudaly mehmanlar gollaýan bir ör turup bir el çarpyp ýigitleri gollaýan sowgadan burda oturdy. Öýlenýän ýigdiň mehriban dostlary biziň aramyzda. Hoş gördük diýen dawaramyda. Mutlu bolsun toýlar. Bagtly bolsun ýaşlarymda. Minnetar maestro. Başdyna. Dostum bilen bagtly bol. Dostum bilen bagtly bol. Dostum bilen bagtly bol. Dostum bilen bagtly bol. Minnetar. Köp sağ bolsun aýdýanym. Indi öýlenýän ýigdiň adyndan dostlar tarapyndan ýaşyrmadan ýetilen sowgatlar 3 gyýyd 4 oglan. Gudaly mehmanlar gollaýa el çarpyp sahnada ýigitler dowam edýär.
Yaşırmada goşulan sowgatlarym hakyky sevginiň şaýady bolsun. Ine biz dawaramyzy ýene-de garaşdyrmadan arduwlar bilen döwleti maşgyranyň täze garyndaşlary dawaramydan iň bir hormatlanýan, hormata münasip mehmanlary, ähli gudaly mehmanlary sahnamyda çağırýan. Owdan arduwlary, owdan birdotorda döwleti maşgyra dawaran sebäpkäri cennet gyýda ýolamak üçin ähli gudaly mehmanlary sahnamyda çağırýan. Owdan arduwlarym, owdan birdotorda söz bilen hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Söýüp söýüşün yar bilen yar tapalsany. Täze aşyk maşyk söýüp bakışdany. Asy halaly, nesli halaly oljakdy. Tutýan toýlaryňyz hem mübarek bolsun. Şoň üçin ähli gudaly mehmanlar hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Dawaramydy sahnamyda garaşdyrmadan gelmeňizi haýyş edýän. Döwletli maşgylanyň täze garyndaşlary toýumydyň iň bir hormatlanýan, hormata münasip mehmanlar, ähli gudaly mehmanlar hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Gudalardan soňra ähli daýlar, daýdalar, ýegerler çykarlar, ýörüýte arduwlar bilen dawaramyz dowam ederler. Ýöne öňürsi döwletli maşgylanyň täze garyndaşlary, hormatlanýan gudaly mehmanlar hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Owdan arduwlar ýaşyry ýolamak üçin. Hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Owdan arduwlar söz bilen hoş gördük diýen dawaramyzy toýlary gutly bolsun. Bagtyar ýaşyrmydym, bagtly bolsunlar. Ähli gudaly mehmanlar hemme jaňy sahnamyda çağırýan. Başsyna Menem yeganym bilen gelin bir ömür bagtly ýaşaman arzuw etýän, bagtly boluň etjekem aýagym hurmat buyurdum. Erteden başlap eltim boljak cennet, bagtly bol, öýümde aýagyň düşsün. Cennet çykanym bilen bagtly ýaşa. Erteden başlap gelejem boljak cennet, bagtly bol. Erteden başlap gelejem boljak cennet, bagtly bol. Erteden başlap eýdem boljak cennet, bagtly bol, bagtyňam özüň ýaly odam. Çykanym Roşan bilen bagtly boljak. Erteden başlap gelejem boljak cennet, bagtly bolun. Erteden başlap daýdam boljak bagtly bol. Erteden başlap gelejem boljak cennet, bagtly bol. Cennet Roşan bilen bagtly bol. Cennet bagtly bol, bagtly ýaşa durmuşyňam özüň ýaly odam. Erteden başlap cennet gelejem boljak bagtly bol. Erteden başlap gelejem boljak cennet agam bilen bagtly bol. Cennet daýda bagtly bol. Minnettar, köp sağ bolsun aýdýan. Ine gudaly mehmanlaryň adyny ýaşyrmadan niýetlenen sowgatlary. Ýdyndanam ýagdaýlar suratlary galýas. Ýaşyr bilen bilelikdi. Dawaral toý münasibetli meşhur Şadada foto studio. Dawaran hyzmatyna. Ýaşyrmada gowşulan, şeýlede gowşulýan sowgatlar toýly günden ýadyar alsynym
Ine cennet gydyn ihtidaylar, daydalar, hormatlanan yegelleri, mehriban çıkalları şeýlede ardu aýdyp bilmedik ejekeler, dogollar, ağalar, gelnejeleri bar bolsa, olaryň bilelikde saklamyda şagyrýan. Ýürüýte ardular, ehli adaq bilen mehmanlar, hormatlanan daylar, daydalar, yegeller, çıkallary şeýlede ardu aýdyp bilmedik ejekeler, dogollar, ağalar, gelnejeleri bar bolsa, olaryň bilelikde toy saklamyda, toy mikrofona şagyrýan. Eginenni demin demedeginni edebi eşretden öňde goýmaly. Söýgü pek bolanyna galyar belende. Eger söýjek bolsaň şundan söýmeli. Hijem diýmeli däl sen bolmasaň senem jan. Şuna aşıklary pek söýgüni duýmaly. Söýgüni anjaksaň aşyklar anjar. Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Ekde daylar, daydalar, yegeller, çıkallary şeýlede ardu aýdyp bilmedik ejekeler, dogollar, ağalar, gelnejeleri bar bolsa, olaryň sahnamyda şagyrýan. Hoş gördük diýen stawaramyzda. Mutlu bolsun toýlar, ýaşlarymyzda bagtly bolsunlar. Başsyna. Sağ olun. Yegenim cennet, janyň sağ bolsun, görjüň gowy bolsun. Iň pesgülleň şun ýalyk bolsun. Maşgalamyň adyndan kiçirek soğudum marşan goşuma ruhsat edin. Başardığım cennet yegen, baran yerine ayağın düşsün. Akça palok şorca kebaplarım üstün. Nusga alsın mandan tevrek taşın. Bağıt toyun kutlu olsun yegenim. Şöhrat yegen, sılar yegen. Saçaklarınıza hem minnetler olsun. Kısılacak yürektel yelvanlar olsun. Yürek yelvanlar olsun. Ay gıyları güneş yigit yar olsun. Güneş yigitlere aydan yetirsin. Bağıt paylansa üç saati ilki al. Ilgap barıp sağlık devlet erki al. Yanı bilen çuval gülkü al. Son tafılar galan zadı dağıp git. Kimin gelini diydirme, kafiyine kulp iyildirme, ağalarına gep getirme, baktın olsun cennet yegen. Aman geldi kurban tez, tirsenine kalırsın. Baban kazı vay, dayın dede vay, ak patasını bersinler. Dayıdan güzel, dayın kuvunç, yatlap geçeyliğin bugün. Durmuş toyun kutlu olsun cennet yegen. Hemişe gülüp gelip git. Göreceğin kovuluk bolsun. Söýjegiň perdent bolsun. Urinçegiň sallançak bolsun. Ağır yüküňem adabyryň bolsun. Şuleýe mudama gülüp gel. Şöhrat yegen seniňem toyuňna hemişe şunýalyk toýlar, öýüňde şunýalyk toýlar köp bolsun. Sağ olun, soğutum var. Yegenim cennet bagtly bol. Yegenim cennet bagtly bol, baranaýyň aýyň düşdün. Cennet bagtly bol. Gülenam daýjaň adnanam soğudum ma. Cennet bagtly bol. Çıkanım cennet bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşa. Baran ýeriňe batyp git. Soğudum ma. Menem yegenim cennetden bagtly. Onu tüýsürmeden ardu edýänli. Ýaşasam oturuşyny şaýyn minetler. Seýle Yegenim cennet bagtly bol. Çıkanım cennet bagtly bol. Matmadak sağ olun. Yegenim cennet bagtly bol. Bagtyň ak. Bilir dawramyny garaşdyrmadan ardular bilen dowam edýän soğudan al. Şöhrat yegen seňe da doğunyň bagtyna gowanmak nesip etsin. Ata hem enaň ornuna turup edep terbiýe. Dolary ýaşlara ýolama üçin cennet gydyn boy. Hibetin soğudum var. Çıkanım cennet bagtly bol. Dostlaryň sahtamyda şagyrýan dawran başynda. Çıkanım cennet bagtly bol. Oğuzdan burada oturdu. Oğuzdan ardular ýaşlara. Şöhrat öňüňizden toýdyk keldi. Toýdam bolsun. Soğudum. Cennet ejeke bagtly bol. Sağ ol. Cennet bagtly bol, baranaýyň aýyňa düşsün.
Şulay toylary ýylyna köp bolsun. Bagtyna goňup Owadan ardyları ýaşary ýoluna üçin. Ýylyna äkli ejekeler dogullar. Şulay gülüp gelip git soğudyma. Çykanım cennet bagtly bol. Cennet beýdim. Şekerin atынан soğudyma. Cennet erteden başlap gelmedi boljak cennet. Bagtly, iň bagtly gelen biri bol. Şöhrat goda toýuňyzam gutly bolsun, toýuňyz toý olaşsyn. Her öýüňizde mydama toý dik geleýin. Kisirak soğutmaz var. Sağ olun. Cennet bagtly bol. Hemişe ene tojaňa gülüp barıp gülüp gel. Şundayım lan öyle ulu toyda var sebepler cennet bagtly bol barany aýançysyň gülüp. Cennet diýen bagtly bol. Bagtyňa öýüňe owdammasyn. Gelip gülüp. Cennet bagtly bol hemişe gülüp gel soğudyma. Daýdam cennet bagtly bol bagtyňa öýüňe ýaly owdammasyn. Şokka daýym bilen çınar daýdam öýüne amaňatdan öýüne gülüp git. Cennet aýda bagtly bol soğudyma. Cennet aýda bagtly bol. Minnetar, köp sağ olsun aýdýan. Indi arzulardan soňra ýaşyrmadan niýetlenen sowgatlar, owadan sadalyň asyny kabul edýäs. Ýygynyň ýaşyr bilen bilelikde ýa-diýaly suratlara galýas. Ýürüýte arzu aýda mihmanlar tarapyndan ýaşyrmadan niýetlenen sowgatlar. Ýaşyr bagty bolun, bagty ýaşan. Owadan ýaşyr. Ýaşyrmada goşulan, şeýlede goşulýan sowgatlar toýlugundan ýa-diýar alsyn. Ine biz dawaram edýände garaşdyrmadan arzuwlar bilen dowam edýär. Sowgadan arzuwlary. Döwletli maşgala, cennet gyýdy ýoluma üçin döwletli maşgalanyň ähli guda garandaşlaryny saklamada çagyrýan. Owadan arzuwlary, owadan bir dotorda ýaşyry ýoluma üçin döwletli maşgalanyň Ağdayır maşgılanın guda garındaşları bar bolsa emejäňe saklamada çagyrýan. Owadan burada oturdum. Owadan arzular söz bilen ähli adaglyň mehmanlar döwletli maşgılanyň Ağdayır maşgılanyň hormatlanýan guda garındaşlary emejäňe saklamada çagyrýan. Adaglyň mehmanlar bar bolsa arzular söz bilen dawaramydy saklamada garaşdyrmadan gelmeklerini haýyş edýän ähli adaglyň mehmanlar döwletli maşgılanyň hormatlanýan guda garyndaşlary hemejäňe saklamada çagyrýan. Adaglyň mehmanlar bar bolsa, toýlu gündüm owadan burada oturdy. Arzular söz bilen döwletli maşgılanyň hormatlanýan guda garyndaşlary hemejäňe saklamada çagyrýan. Eýdinanam cennet gyýdyň ähli boýdaşlary ýürüýte arzuwlar bilen dowam ederler. Ýöneňürçi Ağdayır maşgılanyň ähli guda garyndaşlary hemejäňe saklamada çagyrýan. Başsyna. Awalın hormatly toýsaçanyň edýän mehmanlary, anha bugün amaňelde gudaň öýüne uly toý uly dawara. Toýuň sebäpkäri Cennetçan bugün öz münasip ýerine bart toýuny toýlap otýar. Bizim degençimiziň çägi ýok. Cennetçan baran ýerine bartly bol, bal ýaly batyp, ýag ýaly ýok. Mydama öýüňe gülüp gelip gülüp git. Bartly bol.
Soğudun mu? Koşulma kırıksadı. Cennet bagtly bolun. Soğudum. Cennet bagtly bol, amaňyldygyda ruhun şat bolsun, çağıçyklaň bagtly bolsun. Cennet bagtly bol, baranyň aýagyň düşsün. Şökkü giýewi, toýuňda oňna bolsun, bagtly bolsun. Cennet bagtly bol. Cennet bagtly bol. Cennet bagtly bol. Cennet gyr bagtly bol. Aljaň alkyş söýjeň perdent bol. Aman geldi Hudamyň öýüne mydamy toýdyk geleli. Sag bolun. Minnettar. Köp sağ olsun aýdýan. Ene arzulardan soňra ýene de ýaşyrmadan niýetiniň sowgatlary. Eýdindan hem ýaňyň suratlara galýas. Ýaşlar bilen bilelikde. Ýaşyrmada goşulan, şeýlede goşulýan sowgatlar, toýlugynyň ýadyar alsynym. Ine cennet gyýdyň ähli boýdoşlaryny saxtamada çagyrýan. Owudan arzular ýaşyry ýolumy üçin ähli adaglylar mihmanlar cennet gyýdyň boýdoşlary heme jaňa saxtamada çagyrýan. Owudan birde oturdum, owudan arzular söz bilen ähli adaglylar mihmanlar. Heme jaňa toý saxtamada, toý mikrofonyma çagyrýan. Owudan arzulary dawaran sebäpkäri cennet gyýdy ýolumy üçin cennet gyýdyň ähli boýdoşlary hemme jaňydy toý sahnamyda toý mikrofonyma çagyrýan. Başsyny. Boýdoşum hem ýegenim. Cennet bagtly bol. Baranyň aýagy düşdüm. Hemişe şolaýa gülüp gelip gitmeňi arzu edin. Boýdoşum cennet bagtly bol. Cennetçän bagtly bol. Bagtly edilýän ýaly owadan olsun. Minnettar. Köp sağ olsun aýdýan. Ine boýdoşlaryň adyndan ýaşyrmadan niýetini sowgatlar. Owudan sadaryň asyna kabul edýän seni de ýaşyrmada toý sowgatlary. Minnettar. Ýaşyrmada goşulýan sowgatlar hakyky sevginiň şaýady bolsun. Ine biz dawaramyzy ýene de arzular bilen dowam edýäs. Owudan arzular, ak pantaly arzular, ata hökmüni, ene hökmüni şumur bagtyar dogonyň bagyt toýuny toýlayan cennet gyýdyň mehriban agasy, şeýlede mehriban gelinejeti Şöhrat agany, çınar gelenjäni uly hormatlar bilen saxtamada çagyrýan. Şeýlede Şöhrat aganyň ähli kärdeşleri, edari işgärlerinden biz toý saxtamada, toý mikrofonyma çagyrýan. Owudan birde oturdy, owudan arzulary bagtyar ýaşyrmada, döwletli maşgala ýolumy üçin cennet gyýdyň mehriban agasy gelenjeti Şöhrat agany, çınar gelenjäni şeýlede Şöhrat aganyň ähli kärdeşlerini uly hormatlar bilen toý sahnamyda toý mikrofonyma çagyrýan. Adaglylar mihmanlar bar bolsa toýly günü dawaran owudan birde oturna arzular söz bilen uly hormatlar bilen toý sahnamyda toý mikrofonyma çagyrýan. Ine Şöhrat aga bilen Çınar gelinje biziň aramyzda gelýänçe biz dawaramyzy garaşdyrmadan owudan arzular bilen Şöhrat aganyň ähli kärdeşleri ýürüýte dawaramyz dowam ederler. Başsyny.